بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun dep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül etyen kynçylyklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu kerem bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtum Mulişan aýdýar: her kişi kim söz manasyna düşmändir, bir dertdir ki ana derman duşmandır. İnsan şu sözden, Hudaý Taalaň sözünden, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek aýtýan hadis-i şeriflerinden ve ömür saý tula tarihte gawa adamlar Hudaý Taalaky ýeten insanlar bir kalemiň vesilesi bilen, sözüň vesilesi bilen adamları erşad edipdirler. Emma gurrunçda da şu sözü düşünüp bilmeýän, derk edip bilmeýän adam her kişi kim söz manasyna düşmändir, düşünüp bilenak, nämedigini bilenak, Hudaý Taalaň hedefi näme? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hedefi näme? Bir dertdir ki ana derman duşmandır. Onu derman edip bolmaýar, Hudaý Taalaň özü tawfik bermese, kıyamet günü hemme işi peşmandır, hak işine kahil olan adamzat. Kıyamet gün hemme peşmaniden başka, peşimaniden başka, ökünçten başka hissadan olmur, elinden ne hissat gelmer. Kim dünyada Hudaý Taalaň ubudiyetine, bendegisine, Hudaý Taala için kul bolmaklyk barada kutahy edip ýalta bolan adam, bahanasynyň ýzyna düşen adam, bahana kän. Emma musulmanlar şu bahanalar ep berip, asl Hudaý Taala nämeslýär, Hudaýyň iweren bendeler nämeslýär, Hudaýyň iweren kitaplarynyň içindäki sözler näme hedef bilen gelipdir, näzire bolupdyr. Ey musulman dogullar, şolar bilen ýaşamak gerek. Türkmen sahrada aşaktan ýokarda näçe kelas ba, näçe oturuşyk ba. Nirelerde Hudaý ýagdalýar. Awal bir qeşre kärrek bir hawza-hy elmiýede mollalar, telebeler ders okuýardy. Inni olar da zaýyf bolupdyr, kemrenk bolupdyr, hawzalar boşap barýar. Ohum Allah'ın umidvar şi märekeler, jawan oglarlar, ýaşullar, awamun nas, umumi insanlar gelip Hudaý Taalaň sözüni eşitjek diýmek, Hudaýdan bahs açmak, bir nefer aýtmak, bir nefer de eşitmek ey musulmanlar. Inni gurrunçyň üstünde ezafa bir oturuşyklar ýok. Her mescitte bolup durmaly. Geçen hafta aýtdyk, ezafa oturuşyk ýok. Oturuşany bilen beter bir niyaz edip, ehsas niyaz edip, şolara bir özü gerekli kökezmeklik, o zatlar azalypdyr. Indi men bir zat aýtjak bolýan ey musulmanlar. Gözen tula tarihte Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ta kıyamete çellim peygamberler geçipdir, zindegisini feda edipdir. Peygamberlerden himayet eden insanlar geçip gidipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýaşaýyşyny eşitjekdi wagtçymat. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 14 qarn mundan önce geçip gidipdir. Mübarek ömrü bilen, hedefleri bilen bir sürü zatlar millete düşündürüpdirler. Bir sürü zatlar
düşündirip bilmeyeni Hudaý bilen öz aralaryndaky bernamalarda serler bolup geçip gidip duray musulman. Law a'lamu ma ta'lamun. Peygamberimiz kan zatlar men size düşündirip bilmeyen, derk ettirip bilmeyen. Eger bir sürü ahdaflamy size derk ettirip bilsem, özüm düşünşüm ýalak, derk edişim ýalak siz derk etseniz, la zahiktum qalilan ve la bakaytum kesiran. Kan öz bolup ýaşap bersiňiz, ağlarsyňyz. Az gülersiňiz diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey diýýär musulmanlar. Bir gecedäki hedefden bidal. Ýöne gaw düşüneýli, mene bir sadaca ahun bir näçe ýyl howzada ýatypdyr. Hudaý Taala da bir miktar ittilaat beripdir. Men teýýaryň ýasay musulmanlar. Şu sözler aýdypdyn teýýarjak kitabyň üzünden. Bir zaman bir alimler geçipdir, metlepler ýygnapdyrlar, kynçylyklar çekipdirler. Täki indiki nesle şu kalam formuna beyana bolmaýar. Ne peýweste rawan başat. Derbeden ne hamwary zaban gerdetlerden. Hemişe dilin aýlanıp durmaýar, ömür tamam bolýar, äpberip çykyp gitmeli bolýar. Ýa-da bir ewliýalar geçipdir, mejlis gurallaryny agalliyet wagtda ýeriň ýüzüne edafa bermäýärke ýok wagtda 100 000 adam ýeşerdi diýe jelesesinde ne mikrofon ma ne bantlar wa. Onda da Hudaý Taala olara keramet edip keplerini nirede insan gulak asla şo eşterdi diýe musulmanlar. Zähmetler çekilipdir. Gözen evvel jelesede bir zada eşare etjek bolýan. Alimlaň şu kitap düzen bereketli kitaplar iki Hudaý Taala şolardan razy bolupdyr. Şu kitaplar kıyamete çelim insanlaryň ahiretini abad edip duran kitap bolup duray musulman. Şolaň muallifleň zindigi namasyny okuýarlaryny men özüm okuýamda gurrun etýärler. Bir wagt bir alimiň bir gurrun merýe elinde bir teýdade mehdud kitaplanmady. Şonu bir mikdaryny palança müň reket namaz nezir etdim. O mugy imla edip almaly. Bu matkyalak çap ýok. Imla edip kitaplar tehiýe etmeli. Ya ýüzünden gözläp ýazmaly, kagyzyň tapmaklygy bir ot, sünke ýazmaly, ýafraga ýazmaly, oň ýagysy kan şey dip imla etmeli. O da kitabı tapylsa, dünýäň ýüzünde bir däne, iki däne nihayet muteber mutullamyz kitaplamyz öz eserini ýeriň ýüzüne tapylasa 50 nusxa, 40 nusxa tapylardy diýe musulmanlar. Şonu alimler gurrun merýär, men palança müň reket namaz nezir ederdim. Palan kitap bir elime düşse, şonu imla edip ýazyp innikilere goýsam diýip aýtýar musulmanlar. Ya öz atamdan yeten mal wady, öz atamdan yeten yekece bir, meselen doğunum wady. Bir enteklatlary, bir ette kitaplan, bir elimdäki kitaplan, bir näçesini öz atam pakyrdan tenha ýadigarlamy satyp bazarda her raza goýup, şoň puly bilen kitap aldym, ýoksam pulum ýokdy diýen alimler we musulmanlar. Ya bir alim gurrun merýär. Ben okuda adı neydiydi? Hazreti Ebu Eyyub diyen bir ulukun muhaddis Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadislerini yazıp, muteber hadisleri kitap suratta çıkarıp ve alimler de şu aydılan hadislerin üstüne senetbendi edip tarihim ricaline ve rivayetine ve hemmesin tesih ederlerine sahihlerin yazılan kitaplan biri. Hazreti Ebu Eyyub'un yazan kitabı. Ulukun muhaddislerin biri. Dünýeden geçenden sonra bir Hudaýyň dostlarynyň bir mundan soraýa, ey Ebu Eyyub, Hudaý Taala sana näme pay berdi diýende, onda Hudaý Taala men günämi geçdi diýipdir. Onda näme sebepli sen günäň geçilýär diýende, onda men alymyň ýyzyna ýafrak tapsam, ya bir ölen heýwan ya damagy çalynan heýwan bolsa şoň pustuna hamyny dersen tapyp, ya bir pehrek sünk bolsa şoňa tapyp kitapları yazardım, nusxa bendi ederdim ve o yurtdan o yurda musafirete giderdim. Şonda bir wagt Isfahan tarafta düz ýerden musafiretten marýakam ýagyn geldi defamdan ezip, bir suwly ýagyn geldi. Şonda eger şu kitaplam inde ýafraga ýazylan, heýwanlaryň pustuna ýazylan kitaplar, şolar ýagynyň etegine gasy hemmesi murakkep erip akjak. Şonda daňa çellim şu kitaplam gujaklap, şoňa saýban boldum. Kıyamatda Hudaý Taala şu diniň ilmi, diniň beýan edilýän kitaplaryny hormat edip özüň sefer etdiň, şoňa hormatyna günäň geçildi geçdi gitdi diýdi musulmanlar. Emma maalesef biz
bir kitaplar görýär, bir eber godret ewliyalar ýazypdyr. Eber godret insanlar kerameti ýerin gözüne ýaýran insanlaryň desgaty we men şuma Türkmen sahrada görýän desgatlar kitapxanalarda gorsuq bilen heşereköş bilen saklanyp dur gorsuň magabeline bir neferde agtarmaya öýlen. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şeriýeti ýörýär ýalyk. Ba aýdyljak görüňler ey musulmanlar, maňa ýeter ýalyk, size ýeter ýalyk zähmetler çekilipdir. Ve kıyamatta peşiman bolmar ýalyk biz hatda agal şolardan istifade etmeli musulman dogalla. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýyşyny başlaýly. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýä gelenden ta 35 ýaşaýança geçen ýyl gurrun etdik. Elhamdülillah we minna. 35 ýaşandan soňra ta mübarek ömrü 40'a barýança bir muhim gurrunlar bolmandyr. 40 ýaşa ýetýär. Şu ýyl nubowwatdan gurruna edilip wada edipdik. Şu gecede bir mugaddeme asl Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a peygamberlik berip Hudaý tarafdan peýamyň gelşi we muhim gurrun geljek heftelerde. Evvelki sey musulmanlar Hazreti Cabir ibn Samurata diýen sahaba radıyallahu taala gurrun berýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öýdi mübarek agzyndan eşitdim, öýdi gurrun bererdi. Ey Cabir, men peygamber bolmaklygymy golaýlamda her bagyň deňesinden geçemde bag maňa salam bererdi. Her otuň deňesinden geçemde ot maňa salam bererdi. Assalamu aleyke ya Resulallah diýerdi. Men düşünmerdim diýe. Şon entek peygamberlik berilenak. Yani 40 ýaşamaka 35 ýaşdan beýledäki görüngen ýagdaýlar. Ya mübarek peygamberimiziň öýdi gurrun beripdir. Radiyallahu taala an sahabasyna Hazreti Cabir'a men 15 ýyl nubowwetime galanna. Näçe ýaşyndan meýlek bolýar? 25 ýaşyndan meýlek. 25 ýaşamdan meýlek ey sahabalarym diýip öz sahabalaryna aýdypdyr. 25 ýaşamdan meýlek ta peygamberlik berilýänçe men ýekejem bir ýerden ýürüp barýakam ya Muhammedo. Ey Muhammed diýip bir gyýgyrýa sagym solum ewmidim gözleýän hissat eşdemek. Ohamda ýöne Hudaý Taala da maňa kökezmeýär. Hatta 7 ýyl galanna nubowwete Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 33 ýaşyndan meýlekde 40 ýaşaýança bir nurlar görerdi diye. Özü gurrun berýär, bir nurlar görerdim, ýöne nuryň nämedigini bilmerdim, ýa keplenýän sözler kim keplýäni de bilmerdim. Şonda Hazreti Ummul Müminin Hatice radıyallahu taala anha geňeşerdim öýe gelip, ey Hatice, maňa şeýle gurrun bolýar, toýa demden bäri, ey Muhammed diýip ýanymdan gyýgyrlýar. Ya bagyň deňesinden geçende salam berýärler, ya bir nurlu zatlar öwümden geçen ýal bolýar, gapdalymdan geçen ýal bolýar. Men hegore bir afete giramaýyn, bir gawzatmy karşylat diýip Hazreti Hatice geňeşerdim. Şonda Hazreti Hatice de maňa teselli bererdi. Ýok ey Muhammed, sen bir pak adam aleyhissalatu vesselam, sen bir emin adam. Hudaý Taala sen hiç moda naumid etmer, Hudaý Taala sen biýawary etmer diýip şonda şey diýdi diýe musulmanlar. Indi 40 ýaşa ýetdi. 40 ýaşa ýetmäke ýene bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama berilen derecelerden tarihte gelýär. Hazreti İsrafil aleyhissalam 4 fereşteleň peygamber diýip ma'ruf. Yani insanlaryň arasynda enbiyalar, rasullar ala nebine ve aleyhimussalatu vesselamlar mukarreb bolşýarlyk, fereşteleň arasynda da mukarreb peygamber ýalyk dereceler ýokary. Hazreti Cebrail aleyhissalam, Hazreti İsrafil aleyhissalam, Hazreti Mikail aleyhissalam, Hazreti Ezrail aleyhissalam 4 fereşteleň arasynda mukarreb. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek 7 ýaşyndan meýlek 3 ýyl içeli ta 10 ýaşaýança Hazreti İsrafil aleyhissalamy Hudaý Taala negahwan goýdy. Bir öz ýalyk deňduş formuny görünýär, fereşte formuny görünenak ta 10 ýaşaýança Hazreti İsrafil aleyhissalam muhafazat ederdi. Ondan sonra 15 ýyl Hazreti Cebrail aleyhissalam öz deňduşy ýalyk bolup görünip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan muhafazat ederdi. Näçe boldy? Onuň üstüne 15 goýsaň näçe boldy? 25 boldy. 25den meýlek ýanky gurnunlar boldy. 25den ta mübarek nubowwetine çellim gawatdan sesler eşderdi. Gözü nur görerdi. Ýöne Hazreti Cebrail aleyhissalam özüni kökezmändir. Ondan soňra ýan sadece bir deňduş ýalyk bolup görünip 25 ýaşyndan meýlek ta 40 ýaşaýança görünmändir. On görünüp gudrat boljagy
ve kän gen ýagdaýlary ki ders bidawa ey musulman dogullar şumat inşallah hemmeňize nesip eder gary herak gidendirsiňiz geçecekdirsiňiz nesip eder inşallah gawa adamdarsyňyz şo taýdaky bolan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a gelen ýagdaýlar inşallah gelecek hefte. Ýöne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 40 ýaşamaka toy eden wagtyna 25-den ta 40-a çelli öz mübarek adeti wady. Şo ozlat ederdi. Mekke-i Mukarreme'de kafirlan edip duran zulmi ya biderek bolup duran zenalar ya başka bir yaramaz ýagdaýlar görüp öýde ýüregi hawlygyp şo insaniýeti Peygamberimizin mübarek ýüregi pek, gorsagy pek bolan soň şo zatlar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň öýde qyyn görüp şöwür gelişýäni işde dip gary herak giderdi. Ýyla 10 kaýyň içinde bir ay gary herady öz ozlat ederdi. Ondan naşgaryda gidýän wagty bolmaly, ýöne peýapey poştara hem galýan wagty ýyla bir ay bitin galýan mestik Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gary herada şonu ibadet ederdi diýe. Şondan ewurlik gelende 7 defe Beytullah Şerife tawaf ederdi. İbadet etjekden ýöne näzir etjegini bilenak. Şeýdip Beytullah Şerife hormat bolsun diýip tawaf ederdi. Ve kaptallarla Mekke-i Mukarreme'deki zenanalar Hazreti Hatice ona vasvasa ederdiler diye. Ey Hatice sen malıngdan geçtin, mulkungdan geçtin, hazinangdan geçtin, bir yetim oğlana ezdavaz ettin, bir de sen bilen iş yok, git ya ozlet et ya bir aydan meri gelenak, ya sen bilen iş yok, keyif edip mehabbet edip gülüp beranın oramızak deyip Hazreti Hatice şey diyerdiler diye. Şonda Hazreti Hatice de diyerdi diye men adamimi sizin gözünüz bilen tanıyamak, özüm bilýän näzireliğini, on gitse de haktır, gelse de haktır, men bilen gülüp ýaşamaklygy da dogurdur, meni äp berip bir ýerde öz bernamesi bilen bolmaklygy da hak diýip şondan himayet ederdi diýe musulmanlar. İnşallah gelecek heftede Hudaý taraftan gelen nübüwwet peygamber bolmak sadece Hudaý taraftan ha sen peygamber boldun inni tamam boldy diýmekde ey musulmanlar. Nagadar ruhi taraf, rawani taraf, cismi taraf hemme taraftan stres peşaryň içinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek bernamasyny başlaýjy gelecek hafta inşallah edame berler. Ýöne ondan bärde şehfte bir kudret gurulmaý musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näçe ýaşda peygamber bolýar? 40 ýaşda. Şu 40-yň üstünde kän durmaly musulman. Şo duruş ders, hatda kitaplar ýazylypdyr. Danışmentli profesorlu şu dininden irat aljak bolup ya dinin azazyny çykarjak bolup şu tek betek bolup duran geçen İslam'ın arkasyna goýup geçilen taryhynyň kamil metni näzerini alyp hatda şoň üstünde fikir edipdirler. Näme diýip Hudaý Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy 40 ýaşda peygamber edipdir. Eminli uşan belli 35 ýaşda kafirler müşrikan sanadydy Qurayş. Minnip beren müşrikler muhalifler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy 35 ýaşda emin lagap goýdular. Ondan öňçädäki görülen pak dameniler arasalyklary paklyk belli adamyň. Näme diýip 25 ýaşynda, näme diýip 30 ýaşynda, 35 ýaşynda peygamber bolmanlar. Muňa üstünde tahqiq edipdirler, görüpdirler, hatda kalbot şekafi edip insanyň ayağından defesine eselli hemme zadynyň üstünde test edip tahqiq ederlerine şu netije ýetipdirler. İnsan dünýä gelenden ta 40 ýaşaýança magzy roştda diýe. Hemçinani ki insan şumat bedeni taraftan roşt etdiýe, destlap diýişi ýok, sonra süýt bilen çykan diýişler, sonra ogopup iwiçkiler bilen çykan diýişler, sonra bir hatta varandan sonra kamil bolýar, takamul tapýar. Roştdan galýa sonra. Inni bärräkde şaýat zahiri roştdan galýan bolsun, emma danışmentler aýtýanlary magzyň roşty dogur 40 ýaşda tamam bolýar. 40 ýaşdan beýlek magz roşt etmeýär, şu halatda durýar diýe. Roşt zahiri de bolýar, magz ulolýar. Roşt fikri de bolýar. Yani güýji ýetişmat men ente 40 ýaşamak men şahsy. Bir neferiň 40 ýaşan adamyň magzynyň fikri taraftan şondan iş çekip bilşi ýalak men magzymdan iş çekip bilmeýän çon entek pişrefti, entek roştda. Ha onu meselem 40 ýaşan adamyň aydan zady dogry ýa bir fikirine getiren zady on gurrun däl. Ilmiň jaý bahsy joda, ittilaty şahsyň bahsy joda. Bir nefer dünýäni seyro sefer edipdir.
60 ýaşyndaky adam şaýat otursun ettilaty şahsysy bilen, ettilaty elmisi bilen on gurrun däl. Bizim gurrunmyz şu zehinden iş çekme barada, sahtilarda, muşkilatda öz muşkilatyna çare tapjak bolsa, 40 yaşamadyk bolsa, entek şaýat jawapky bolup bilmesin bir siri meselelere. Emma Hudaý Taala 40 yaşan adama bir istedat beripdir, bir kuvvet beripdir. Her muşkiliki gawja otursa fikretse magzy şoňgusyna jawapky bolup bilýär. Gaw magzyndan işlese, yani götürüp bilýär, hazmedip bilýär şo wagtda. Oham Hudaý Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ayende de irat etmer ýalyk ilim bilen gelen din. Hazreti Musa Aleyhissalamyň wagtynda sehr jadu bilen mübareze etmeli, ilim ýok omuga. Onun için bir asa kullu ümmeti yenge. Şoň wagtyndaky gelen hemme waswasalary yenge. Woluqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Hemme sahirler 70 000 sahir hemme ýykylýar. Hazreti İsa Aleyhissalamyň wagtynda tababet eve gidipdir. O muğa gelýän peýgamber tep bilen öz haqqaniýatyny sabit etmeli. Ve ubri'ul akmaha wal abrasa ve uhyil mauta bi iznillah ve unabbi'ukum bima ta'kuluna ve ma taddakhiruna fi buyutikum. Onun için Hazreti İsa Aleyhisselam bir palçıktan kepter ve zarahamda üflerini uçup giderdi diye. Ya ene doğma ya maderzadi ala olsa maderzadi kör olsa şonu Hudaý Taalaň izni bilen Hudaý Taala şoňa mucize edip şefaat efardy diye. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bu zatlardan mubarra. Bir gelen din mehdud dinler. Geçen dinlerin hemmesi zamani mehdud, muğiyeti coğrafiyadan mehdud. Kan Peygamber bolupdyr. Hatta yerin yüzünde bir esirde 500-600 peygamber yaşaptır. Hatta bir esirde ey musulmanlar, bir esirde kullu kuru zemininde 1000 peygamber yaşaptır. Zaman taraftan mehdud bolupdyrlar, coğrafiya taraftan da mehdud. Ama Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek iyi verilişi zamani taraftan mehdud del, kıyamete çellim gitmeli. Coğrafiya taraftan da mehdud del. Kullu kuruya hakik peygamber. Ve insana da hassel, cıllara da gelen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ve nemedat ilim sabit bolacak. Hatta Peygamberimiz pişkuy edipdir Hudaý taraftan ittilaat gelensen, ittilaatlar bagat ewe düşecek, mahlukat babette tamam ittilaatlaryň aňyrsyna ýetjekler dipdir. Yani mahluk barada inni bir mejhul zat, mubhem zat galjak del kıyamet golaylarny o ham çäriye Hudaýa tahqiq etjek bolarlar. Ondan soň kıyamet boljak diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey diýýär musulmanlar. Inni tahqiq edipdirler, ýanky metlebiň izi. Tahqiq edipdirler, gözläpdirler, izine düşüpdirler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam eger 35 ýaşda peygamber bolan bolsa, aýanda da danışmentler, professorlar muňa sinjim etjekler. Bir entek roşta aqlik yetenek näzire peygamber boldy diýip şu şüpheleň öwünde şu zatlar bombast edip goýar ýa-ni Hudaý Taala 40 ýaşda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy mübarek nübüwwete getirdi musulman dogallar. 40'ın içinde kan gen ýagdaýlar we 40'ın özünde bir bereketler we bilsek gowy. Elbette şu insanyň takammuly barada. Dünýädäki takammuller Hazreti Adem Aleyhissalamy Hudaý Taala bölek yaradyp, deslap palçyk edip, ondan sonra onu taňsyk edip, ondan sonra gurdup, ondan sonra ruh verip, şulaň her gaýsy tarihte agzalanyna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek hadisi we şolaň her döwresi 40 gün bolupdyr. Deslap 40 gün Hazreti Cebrail Aleyhissalam yerin gözüne aýlanypdyr. Başarmandyr, Hazreti Ezrail Aleyhissalam aýlanypdyr yerin gözüne gum ýognamal 40 gün her eklimden. Çün yer özünden bir insan teşkil bolmaly, şu insanla dünýäge gelmeli, asi bolsa cehennemde ýanmaly, bolansaň yer ejaza bermeýän bolmaly, şu gumy alınmaklyga 7 eklimden. Ferişteler gelip izine gidip, ahirde de Hazreti Ezrail Aleyhissalam, ya Rabbim sen buyruňa geňeşmek bolmar, azmaýyş etmek bolmar, men özüm alyp geleýin diýip, yer etiraz etse de özüm 7 eklimden alyp geleýin diýip, mes'ule berdaştı özü, mes'ule goýmak diýer. Aýanda da Hazreti Ezrail Aleyhissalamyň janynyň almaklygyna şu 7 iklimden gumy alynanlygy sebepleýär musulman dogallar. Şonda 40 gün gum ýognadylar. Ondan sonra Hazreti Adem Aleyhissalamyň mübarek palçyk bolup ýatanyna 40 gün. Ondan sonra şekil tafanna 40 günne bolupdyr. Ondan sonra 40 günne gurypdyr. 40 günne jan berilipdir. Hulasa şu merheleler 40 bilen gidipdir. Hazreti Adem Aleyhissalam cennetten yere gelen bir ýalňyş sebepli 40 gün cennete aglady diýe. Ondan sonra 2 däne şagaty bir-birini öldürenle, şehit edenle
Hazreti Habil aleyhissalamy 40 gün ağladı diye. İzyanna geçen peygamberlerin her gaýsy men muhtasarrak geçen. Hazreti Davud peygamber bir ýalňyşanny hukmda fetwada şoňa 40 gün ağladı. Hazreti Nuh peygamber 1450 ýyl ýaşan peygamber. Hudaý Taala bir dua edipdir. Şo dogasyny Hudaý Taala kabul etjek bir şert ki özünden pes mahluk getir diýip Hudaý Taala şert edipdir. Şonu tamam insanlaryň arasynda gözleýän bolmaly, ay bilemenden gaw, ahyrda da bir gotur it bolmaly. Bir gotur it, ay şundan men artykmaşdan Hudaý Taala men peýgamber etdi diýip ýüregine getiripdir, ýöne dergah elti bilmändir. Şonu dergahy boş barypdyr. Şonu Hudaý Taala diýipdir: "Ey Nuh, sen ýüregiňden geçen zatdan men habarym bar. Mahluqatın kim? Inne akramakum indallahi atqakum." Her kim Hudaý Taalaň ýanyna perhiz kartar, pakrak günäden şu erdeşli diýipdir. Sen diýipdir, günäsi ýok bolup duran it goturyp şondan özüň bir maktar tekabbür etdiň, o taraftan özüň ondan masumrak, pakrak görjek boldun, ýöne ýene getirmediň, billin iştibaňy. Eger şu it bilen ştak gelen bolsaň, it peýgamber bolmalydy, sen it bolmalydyň diýip Hudaý Taala şey diýdi diýe musulmanlar. Şonda şu ýalňyşy sebepli 40 ýyl ağlady diýe Hazreti Nuh aleyhissalam. Ýalňyş apdyryn men diýip. Inne adamlar bir-birini tahqiq edip dursan äme. Bula ders ha. Ýöne metlepden çykmaýyn. Ya Hazreti Nuh peýgamber 40 nefer musulman ediyor. 950 ýyl wagt beripdir. 950 ýyl wagt berenden soňra 40 nefer musulman bolupdyr fakat. Kanatdyr. Şonu ahirde de Rabbi la tezer alal ardı minel kafirine deyyara inneke intezerhum yudillu ibadak ve la yelidu illa faciran keffara. Ya Rabbim şi zat o veletle zatla şula peydası yok, şulardan önü vesiyanla kafir özlere azaşıptır, öz çağalarını dünyaya getiren çağalarını azaştırya ohan beddua edipdir. Rabbi la tezer alal ardı minel kafirine deyyara. Tenha peygamber ki yerin yüzündeki kafirlerin hemmesini yekça beddua eden Hazreti Nuh aleyhissalam. Sonra yerin yüzünün tamamı kafirlerine beddua edip şulan hemmesi yer çeksin, ya dargasın, ya birzat bolsun diýenni. Sonra Hudaý taraftan yerin yüzüne tamam sil gelýär habaryňyz bar. Sonra sil gelmäke Hudaý Taala 40 ýyl näme bir masum çağalar sil bilen dargak gitmelmi azabyň içinde ýok. Hudaý Taala Hazreti Nuh peýgamberiň izine düşýän kawm we beýleki kafir kawm şolary 40 ýyl neslini mutawakkif etdi diye. 40 ýyl çağa dünýäge gelmedi diye. Aqim bollaly diye. Hem 40 ýyldan soňra Hazreti Nuh aleyhissalamyň ýanky وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Yankı gurrunlar gelýär da tarixdäki gurrunlar. Hazreti Yunus aleyhissalam 40 ýyl 40 gün bir rivayetde 40 ýyl ýöne sahihrak tarihe göre 40 gün balyň içinde ýatdy we bir zikri 40 defa aýtdy la ilahe illa ente subhanak inni kuntu minaz zalimin. 40 defa mübarek şu zikir aýdallygy sebepli balykdan çykdy diye balyň içinden. Ve kezalike nunjil mu'minin her kimde müşkülatyna girese 40 defa şu zikir aýsa Hudaý Taala men şu müşkülatyndan bertaraf edeýin diýipdir. Ya başga bir biziň şeriatimizde bir kan zatlary 40 qeýd edipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam men hafiza ala ummeti 40 hadisen min emri diniha. Ey sahabalar men ummatymdan her kim 40 hadis Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şey diýdi 40 hadisi ýat tutsa ba'athahullahu yawmal kıyame fi zumratil fuqaha wal ulama. Şu hadis beterken alim beterken muhaddisler rivayet edipdirler. Her kim 40 tane hadis Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamdan ýat tutubilse, bilibilse şonu kıyamatda fakih adamlar almy bilen dini saklap cennete geçecek alimlerin arasynda turur diýip Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şey diýär. 40 hadis kanatdadır musulmanlar. Ýat tutsaňyz inşallah kıyamatda kan hesaplaryňyzyň ýeňil bolmaklygyna sebep. Biri de araq içen adam Hudaý saklasyn 40 gün namazy kabullar. Ya Peýgamberimiz aýdypdyr nezafeti şahsyň bolýandyr. Murtun kül ölçek bolsaň, ya meselen başga nezafeti şahsyň ma arasalan mal ýagdaýlaňma şolary başarsaň heftede gaw diýipdir, bolmasa 40 günden geçirme diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam.
Ya alimlerin arasında bolyan gördüm men ahlasa abdun lillahi 40 sabahan jarat yanabiyul hikmeti min kalbihi ala lisani. Köplenç mollalar qarilaryň bilmeldadi. Her kim Huda için 40 günne gaýym bolup Huda için gymyllasa, ýassam dinime peýda bolsun diýip Huda için ýassa, okuyanna da dinime peýda bolsun diýip niýetin halys Huda için etse, ise de Huda için bolsa, ýani halys ertiden taşama gymyllasa Huda için etse, şoň galbynden Hudaý Taala ilmi agzyna gaşyn çogdurar, ondan sonra kan hidayete sebep bolar diýip 40 gün şey diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 40 gün halys. Ya bir şeke şüpheli taamisen 40 gün ibadetin lezzeti gitdiýär diýipdir. Ibadetin lezzeti gitdiýär. Bir haram lokma isen 40 gün ibadetin kabul edip bu taraftan şey diýilipdir. Ya bir cenaza qadimde agalliyat wagtda Peygamberimiz aýdypdyr Aleyhissalatu vesselam bitir begenýän şu hadisler eslemde musulman umidvar bolýan. Her bende musulmana 40 nefer cenaza çyksa şo benden günäsi geçildi diýipdir. Elhamdülillah 40 nefer bolupdy. Ekseren inşallah kan tahfifatlar bardyr. Biri de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadisi inşallah size de nasip eder. Cennete qarşyn uğran adam 40 ýyllyk ýol galanna cennete piyada ýol we 40 ýyl ýol. Şonda cennetin isi geler we cennetin çarçuby da işik diye. İki tarafyndaky paýasyna söýe diýerler. Şundan gaftan çykjak bolýan, aýagyň atlak geçýän, oň etegine işik diýerler. İki gapdalynaky paýa bardyr. Şoňa söýe diýerler. Araplar mesra diýerler. Cennetin 8 gafsy bar. Her gafsynyň da iki tarafynda şeýle söýe çarçuby bar. Şu her çarçubyň arasy 40 ýyllyk ýol diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Gözden cennetin 8 gafsy bar. Her gafsynyň arasy 40 ýyllyk ýol. Emma wala ya'tiyanna alayhi yawmun wa innahu lakaziz. Emma kıyamet bolanda bagat Hudaý Taala adamlaryň günäsini geçjek, bagat tahfifat we magfiratlar boljak ki şu 8 gafy, her gafyň arasy 40 ýyllyk ýolla bolsa ezdahan bilen cennete girkitjekler diýipdir. İnşallah hemmeňize nasip etsin. Ahirki jasada 40'tan bilamal ýagdaýlamazdan her bende musulman dünýeden geçenne Peygamberimiz aýdypdyr Aleyhissalatu vesselam her bende musulmanyň bir ibadet etýän ýeri bardyr we ibadetiniň sogaby emeller de Hudaýa gaşyn çykýan asmanda bolşan bir jaý bardyr. Meselen hemmeňiz kummetde ýaşap baňa Türkmen sahrada ýaşap baň. Aňyrrak barsaň şähriň belli, aňyrrak barsaň owaň belli, aňyrrak barsaň öýüň belli. Belli zat ibadetin köfsi, din diýanatyň köfsi sen öz öýüňde etýän. Ondan sonra daşary çykanda etýän. Oham şu öýüň sen emellerine şahit ýeriň gözünde. Ve sen emellerinde selerlik ettirsin, namaz okuyup dursun, öýüňe hytmet edip dursun, istirahat, tahajjud okuyup dursun, şula öz öýüňden asmana gaşyn çykyp gitdi. Peygamberimiz aýdypdyr, her bende musulman dünýeden geçenne 40 gün şoň ibadet etýän jaý we asmandan, şu asman hawa, şoň bir ibadetiniň Hudaýa gaşyn gitýän mesiri we jaý we şoň ikisi 40 gün aglap durýan musulmana diýip şey diýýär musulmanlar. Ulhan oljadyr. Emma şu 40'ta bir hadis şerif we Hazreti İmam Gazali mübarek kitabyny getiripdir. Şuna aýdyň musulmanlar alamatu i'radillahi taala anil abd iştigaluhu bima la yanihi. Gözden şu mahal Hudaý Taala bir bendäni hemme bendeler gözläpdi. Hemme bendelerden ettila taraftan hemmesine hazır we nazır Hudaý Taala. Kafir bolsun, musulman bolsun, hemişe Hudaý Taala'nın ittilatynyň eteginde, nezaret zerrebiniň eteginde. Emma bir entek bendeler, bir musulmanlar Hudaý Taala rahmet, mehabbet nazary bilen gözleýär Hudaý Taala. Bu hadis şuna aýtdy: "Alamatu i'radillahi taala anil abd." Bendeden Hudaý Taala'nın yüze vuranyň alameti iştigaluhu bima la yanihi. Halaljak dünýäsine ya ahiretine peýdaly bolmadyk zada meşgul bolsa diýipdir. Görmeli meşgul bolýan zatyň halaljak dünýäňe peýdasy barmy? Istirahat etýän işe ýaraýyn, istirahat etýän namaza ýaraýyn. Belli zat bir gawzat Hudaý Taala'nın nazary rahmetinden. Ya ahirete peýda bolmaly, ya arasaja dünýäňe peýda bolmaly. Emma bihuda ýöne särgerdan bolup bikar aýlanmak, ya fezai mejazide gezmek bu Hudaý Taala'nın yüze vuranyň alameti diýipdir. İzinden aýdypdyr we inne imran
Zehabet sa'atun min umrihi fi gayri ma khuliqa lah. Bir musulman ki öz hedefi hilkatinden başka zadın izinden gitse lecadirun aleyhi en tetula hasratu. Şoňa gelişýär dipdir, ökünmeli şoňa. Wah men bu edin işim bolmady, namazymda okyp bilmedim, işläp de bilmedim, istirahat edip bilmedim, halal dünýäme de işläp bilmedim, ahiretimde gazanyp bilmedim, moft günah etdim, ýöne onumy ýamallak geçirdim diýip şoňa ökünmeli dipdir. Ştaga selim hemmämizden. Emma izinden aýdypdyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam: "Ve men jawazal 40 ve lem yaglib hayruhu şerruhu felyetabawwa maq'adahu minan nar." Emma ol insani ki 40'tan geçse dipdir. Ey musulman, men 40 yaşamdan sonra şu yaka özüme tutulýar. Şu gurrun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Her kim 40 yaşam bolsa, yani akyl jaýlanypdyr. Akyl indi buluğa fikrik yetipdir. Hem fiziki taraftan hem ravani taraftan. Inni sogawyndan günäsi kän bolsa, kıyamatda men kösenjew diýip amada bolsun dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. "Ve lem yaglib hayruhu şerruhu." Şoň sogawy gelahymda günäsini basmajak bolsa, günäh hemme kişde baý musulmanlar. Emma yeksere günäň ýüzünde, gıýbatyň ýüzünde, milletiň aýbynyň ýüzünde belli zat bu adamyň günäsi kän. Bir wagtda ertiden taşama işläp be halala sarf edeyin, öýme oňaraýyn ise, bu belli zat ibadetiň içinde. Gijede namazyny okuyýar, ýa 5 wagt namaza gaýym, arazasyna gaýym, effetine gaýym. Bu adam ibadetiň içinde. Emma moft ýöne dünýäsinde de peýdasy ýok, ahiretinde de peýdasy ýok. Ertiden taşama ne namaz okypdyr, ne dogry kepläpdir. Oňa atdaky geçiren bolsa felyetabawwa maq'adahu minan nar. Ay men kıyamatda közene jago diýip şoňa amada bolsun diýýär musulmanlar. Çon mene 40 ýaşamadyk oglan siziň maňa meňze işte jemgyýetiň içindeken biz şaýat bulugy fikrik ýetmän bir sürü zatlar keplen bolaýly. Hudaý Taala ozur kabul etdi. Emma 40 ýaşandan soňra sen bulugy fikriň ma? Indi sen näme ağlanyp etdiň? O taraftan da ömrüň ortasy montasaf ol ömür. Ulamalar gurrun berýär 40 montasaf ol ömür. Ömrüň iňki defesi diýip aýdylýar. Şon 80 ýaşajak bolsaň köp, aňmar ümmeti ma beýne 60 ila 70. Barany 80den hesap edýli. 80 ýaşajak bolsa bir musulman, ortasy şon 40. Yani indi serbalaýy gidipdir, tamam bolupdyr. Hemme zatlar indi bilmelisin, aklyň jaýlanypdyr. Indi sen jawan näl? Qarry da däl bahan eder ýalak. Gözden ey musulman, 40 ýaşan adam badyr araňyzda, şu ýyl 40 menden badyr. Gözden 40 ýaşandan sonra inni mukellef bolupdy bir şeriaty diýilmek. O da kullu koreýa hakida Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Yani 40 ýaşandan sonra morla gitmek değil ha. 40 ýaşandan sonra evvela özü musulman bolmaly. İnşallah zendigine amalar gelir. Özüň musulman boldunmy? Inni hanawadan we enzir aşiretekal aqrabin waqfiz janahaka liman ittabaka minal mu'minin. Hanawadan musulman etdip Hudaý Taala destur berýär. Ondan sonra mehallen, ondan sonra kullu koreýa hakin musulman etmek, yani 40 ýaşandan sonra inni eziyeti başlady. Inni faaliýaty başlady, inni aşlygy başlady, inni gyljalmaly. Biz 40 ýetimize şaýat özümiz kahil hesap etýän bary, 40 ýetdik, inni garydyk diýip. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 40'tan beýlek bernamasyny başlaýar, 23 ýylyň içinde eden işleri inşallah aýanda da geler. Oň çeken gynçylyklary, oň goýan bereketleri, on yakan bagyrlaryny görersiňiz ey musulman dogully. Ulaikellezina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu ve natajawazu an sayyiatihim fi ashabil cennet wa'da as-sidqi allazi kanu yu'adun. Hudaý Taala 40 ýaşdan ýokary adamlara bir aýa goýupdyr. 40'tan geçen adamlar ol bir insanlary kedipdir. Hudaý Taala näme amel etse şoň ameli kabul bolýar diýipdir. Boyun alýan dipdir. 40 ýaşa çellimde näme kutahy eden bolsa kutahysyny geçýän dipdir. Eger geç dip ýalbarsa fi ashabil cennet cenneti adamlaryň zomrasyndan guruhundan bolup bilýär. Wa'da as-sidq allazi kanu yu'adun. Dogurca wa'da dipdir. Yalandan wa'da da dipdir Hudaý Taala. 40'tan beýlek men gaýym boljak dip daýurdursun. Men näme amel etse kabul edeýin. Ve geçen näme günahlar bolsa men geçen dip aýy kerimede sarahatan Hudaý Taala şey diýär musulmanlar. İnşallah da yodurmak gerek. Ahirkaca gurrunu da Hazreti Ebu Bekir Kattani deyip bir Hudaý Taala'nın dostu geçipdir. Teberrükan ağdaylı. Gece namaz okuyordu, arada tuturdu. Onlar gurrun etsekler. Yönü Beytullah Şerif'e haca gidipdir.
bir 3-4 günün içinde hacı tekmil bolýar. Emma şu tawafda Hudaý Taalaň ferişteleriniň tawaf etýän ýeri şumat Metaf Şerif Beytullah'ın daşy. Adam tawaf etmel, adam tawaf edip bilmese de ferişteler derhal tawaf 24 saat kıyamata çellim şeyle bolmaly. Şonu Hazreti Ebu Bekr Kettani Kuddise Sirruhu fakat Metaf Şerif'te tawafın arasında Kur'an-ı Kerim okuyup 12.000 defa Kur'an-ı Kerim hatmetti diye. Şu nefil tawaflaryň içinde. 30 yıl Kabe-i Şerifeň navdanesi var, navası, yağın yağıya. Ay Hudaý Taalaň yağına rahmet, o yağına hereme yağsa o beter rahmet. Onun üstüne de Kabe-i Şerifeň mübarek sakfına yağsa o beter rahmet, üstüne rahmet inşallah men daşymı ýuşýarlar günämde ýuwar diýip 30 yıl Kabe-i Şerifeň navdanysynyň eteginde omurny geçiren adam zikir edip günäm ýuwulsun diýip. Onun için Hudaý Taala da derece berýär. Bir wagt Hazret Ebu Bekr Kettani Kuddise Sirruhu gurrun berýär. Sahabalaryň arasynda eşitenlersiňiz, eşitmeseňiz de sahabalaryň arasynda bir jeň bolupdyr ýalňyşlyk bilen. Kıysaca 2 daýgada aýdyn bilmeýäniňize gawja düşer ýalar. Hazreti Osman radıyallahu taala şehit bolýar. Kur'an-ı Kerim okuýup otyka şehit bolýar. Hazreti Ali halife bolýar. Hazreti Ali halife bolany kan sahabalar Hazreti Ali bilen tawafuk etýärler. Entek Hazreti Osmanyň gatyly bilen işimiz bolmaýly. Evvel hilafetde ganyny okup başlamaýly, emma aýanda da peýgir bolar diýip böwer gurrun. Emma Hazreti Muawiye ýalyk Peygamberimiziň zenanesi Hazreti Ayşe Siddiqe ýalyk radıyallahu taala anhuma olar diýe şumat evvel kardaş gyzgynlykda walakum fil qisasi hayatun. Qisas etsen gatylini tafahamda şon mujazat etsen Hazreti Osman direlen ýalyk bolar diýip Kur'an-ı Kerim'iň hukmy da şu gurrun edilýär, qisasyn gurrunyna aýdypdyr. Hom şolaň arasynda bir muzakere etjek bolup bir wada berellerini iki tarafyny munafyklar goşulyp vuruşmana durýarlar. Munafyk diýdi, Peýgamberiň wagtyna beterken daşyndan Musulman içi kafir. Hom şey edip jeň turup kan sahabalar biliniksiz şehit bolýarlar. Hazreti Ebu Bekr Kettani diýe Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam kan Hazreti Ali'ni ewipdir. Hatta ikindisi geçenne Peýgamberiň büýrogynyň ýymşynyň ýzyny ikindisi geçenne Peýgamberiň ýanyna gelip doga etdirdi diye. Ya Resulallah sen büýrogyň ýzyny ikindim geçdi diýende Peýgamberimiz haýır doga edip gün ewurlik gelip ýene ikindisini okuyan adam Hazreti Ali radıyallahu taala. Ewliyan adam. O taraftan da jeň bolup sahabalar bilen ýalňyşlyk bilen kan ganylar dökülipdir. O hem Hazreti Ebu Bekr Kettani diye men neşe Hazreti Ali ýüregim çiğ gitdi diye Peýgamber şeýle usewiýe emma ýüregim çiğ. Näme diýip dogurha sen diýipdirsiň halife bolupdyrsyň. Şu mahal kan dökmäýli diýipdirsiň. Onu da Hazreti Muawiýeň diýen adam almışdyk. Tawafaga ýetam almışdyk diýip Hazreti Ali barady ýüregim çiğ gitdi diye. Özümde Safa Merwan arasında bir otojuk bolmaly, bir nijdeji bolmaly. Bir gece şu nijdede ýatydım diye. Yüreğimde domadam şu qiyliya Hazreti Ali barada bir şübhe wa bir narahaty ba, gelaýa wada. Şonda diýişimde Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam geldi, ýani Hazreti Ebu Bekr Siddiq ba, Hazreti Ömer we Hazreti Osman we Hazreti Ali wadi. 4 tane Hulafai Raşidin bilen gelipdir, 4 nefer radıyallahu taala anhum ecmaîn. Şonda menden sonra da ey Ebu Bekr, şu kim diýdi? Hazreti Ebu Bekr diýişinde ilham edilýärdi, ýoksa Peýgamberiň wagtyndan soňra dünýäge gelen adam. Hazreti Ebu Bekr diýdim diye. Bu kim diýdi? Hazreti Ömer diýdim diye. Bu kim diýdi? Hazreti Osman diýdi. Bu kim onda diýdi? Bu Hazreti Ali diýip şey diýdim diye. Onda Hazreti Ali wasa gellit diye. İkiňiz dogan ahym diýip bizi diye biriktirdi diye. Indiden belek ikiňiz dogan, ýüregiňiz ýuwmaly bolar diýdi diye. Bollumy bolly. Gelin ona ey Ebu Bekr, Ömer, Osman diýip sahabalaryny radıyallahu taala anhum ecmaîn olar ýanyna alakamda gidipdir. Ýöreň biz gideýin o iki dogan öz oňşar diýip. Şonda Hazreti Ebu Bekr Kettani gurrun berýär. Indi diýe diýişimde dogan boldum. Hazreti Ali diýdim de ey Emirul Müminin, Peýgamberiň köreken Hazreti Ali ýürgi diýil bir Ebu Kubays dağa çykaýly bir gurrun edildim diýe. Şonda diýişinde Ebu Kubays dağa çyk diýe. Şonda gurrun edip Beytullah Şerif gözläp dukan birden oýannum Safa Merwan arasynda nijden içindäki ýatan Ebu Bekr Kettani Ebu Kubaysyň gözünde duranyny bildim diýdi. Diýişde Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam görýär. Safa Merwan arasyndaky nijden içinde
Hazrat Ali bilen gurrun edip dur dişini Ebu Kubeys dağın üstüne, şonda Beytullah'ın özep dukan birden oyandım görsem Ebu Kubeys dağın üstüne ettim diye. Yani ruhani. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına mehbubiyet tapıptır da zahmet çekiptir, mehbubiyet tapıptır. Omurunu din ve diyanetin içine geçiriptir ey Müslümanlar. Peygamberimiz mun yüreği beytlo şek şüpheli olmalı yürek derlip dişini biriktiriyor ve dişinin haklılığını bildirmek için mübarek gevresi Hazreti Ebu Bekir Kattani'nin giyeceğin bir vaktinde Ebu Kubeys dağın üstünde diye oyansam yakacağım düğünlüye. Şu ben nohuda gurrun meriye, kırkın üstünde bir gurrun açacak bolyan ahirinde. Hazreti Ebu Bekir Kattani diye, men gözüm göğünde, yüreğim de etekte. Şu gözüm bilen, o indi manevi hesap ettiği zahiride, şu gözüm bilen şu kalbimden didabani verdim, 40 yıllıptır. Bundan sual ediptirler, şu dereceğini nezire taptın diyenle, onunla şu gözüm bilen, şu yüreğime 40 yıl didabani verdim. Hem senanike bir kasrın içinde genç olsa, kan cavahirat olsa, erzeşli zat olsa, şuna negahban koyyan, başka bir adam girmer yalak, men de şu yüreğime 40 yıl negahbani ettim, Hudaydan başka zat bolamasın şunun içinde deyip, neticesi şu oldu diye Müslümanlar. İnşallah, Huday Taala'nın yanına erzeşiniz kendir, giyeceğin vaktinde, istirahat vaktinize gelip dursınız, Huday Taala inşallah kan tahfifatlar bilen, dünyada biz olar yalak tahfifat, qavdi işleri görüp şayet on yalak bir teşviqat olmasın, ondan inşallah kıyamette bir şey Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın قانشده‌درسونه دهیم سرمانده والله. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.